Türkmen häkimetleri ýurtdaky zähmet migrasiýasy sebäpli boşaýan iş orunlaryny doldurmagyň, barha ýitileşýän işgär hünärmen meselesini çözmegiň täze bir usulyny, ýene bir mejburlygy oýlap tapdy diýip yerli çeşmeler habar berýär. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen bu maglumat tasdiklap, täze tapylan mejburlygyň bir daşda iki guşy urmagy maksat edilýändigini öňe sürdi. Aliment tölemäge ýagdaýy ukyby ýok kakalar büdjet edarlarynda gün-günden köpelýän iş orunlaryny doldurmagy, ýysyny taslap daşary ýurtlara giden adamlaryň ýerinde islemäge mejbur edilýär. Onun tasdiklamagyna görä, prokurorlaryň edýän şikaýetleriniň soň bir wagtlaýyn tapylan çäre bolup aliment töläp bilmeýän erkekler ýol gurulşy, gaz üpjünçüligi edaralaryna, mekteplerde we hassahanalarda, beýleki döwlet edaralaryna bagwan, düz işçi diýen ýaly gary işlere mejburi ýagdaýda yerleşdirilýär. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan erkekler mejburi işe yerleşdirilen adamlara berilýän aýlyk hakynyň 1500 manat töweregiňi bolýanlygyny aýtdylar. Hepdeniň her 3-nji we 5-nji günlerini onlar çedenan Balkanawat şäher prokuraturasyna ýüz tutýar. Olar aýrylşan ýan ýoldaşlarynyň çağalar üçin bermeli kömek pullaryny, aliment töleglerini tölemeýänligini aýdýarlar. Azatlyk bu ýagdaý barada odal hem habar beripdi. Şäher prokuraturasyny işleýän hünärmeniň aýtmagyna görä, soňky bir ýylda aliment tölemekden gaçýan raýatlar öňkülerine garanyna hem aşy köpelli. Masgala guran adamlaryň arasynda aýrylýan kän. Olary diňläninde ýoldaşlarynyň ikinji aýal alyp 3 çağatyny, 4 çağatyny taslap gidenini aýdýanlary hem bar. Deyip hünärmen aýtdy. Kynçylaryň köpüsiniň pikirine görä, ýurtda dowam edýän iqtisady kynçylyklar barha köp maşgalanyň bozulmagyna, çağalaryň ýetim galmagyna we çylşyrymlaşýan demografiýa meselelerine sebäp bolýar. Emma häkimetler bu ýagdaýlara resmi düşündiriş bermeýär.